Assalamu alaykum. Türkmen owazynyň mehriban muştoklary, edit vatandaşlar, mehriban ileşler. Dogrudan biziň hemmämize mälim morşýaly garaşdyr. Baky tarap Türkmenistan döwletimizde berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, gahrman arkadaşlygyň saýasyna Türkmenistan parakaçylyk we ynanşmaň watan ýylymyzyň her bir güni toýdur bayramlara, şahatlykly wakalary we senýä. Ine bugün hem görüşimizi alyp Türkmen owatyary ýylymynda ýörüýtesiz üçin taýýarlanýan Ulgamda Owaz adly gepleşigimiziň täze sany. Owaz by owadan sesen, saz bilen sazlaşyndan emele gelýän ajaýyp bir güýç. Şol sazlaşykdan morda ajaýyp mukanlar, ajaýyp aýdym sazlar emele gelýär. Elbetde gepleşigimiziň bu gerek sanynyň myhmany kim boljagy elbetde bu siz üçin hem gyzykly bolsa gerek. Muňa özüňiz tomaşa ediň. Kara gözlü ince bil, kara karşı ay sonam, sen meni bil, özüme gül say sonam, sen meni bil, özüme gül say sonam. Şekilli aydyma tomaşa eden bolsaňyz, aýdymçyny tanarsyňyz. Elbetde bu aýdymçy Bayramxan Saparov. Häzir bolsa video aragatnaşy arkaly Bayramxan Saparowy ulgama çagyrýas. Assalamu alaykum Bayramxan. Salam, hoş geldi. Gowum ýagdaýlaryňyz? Gowa, ýagşy. Öz ýagdaýlaryňyz näýeli? Gowmy? Gowy sag bolun. Ine Bayramxan Türkmen Owaz tereyliminde taýýarlanýan Ulgamda Owaz adly aýdym tazy gepleşigimizde elbetde siz bilen göni video aragatnaşy arkaly ýaýlyma çykýas. Hoş gördük. Onda gepleşigimizde bir tomaşaçylarymyzdan gelip gowuşan soraglary şeýle de ajaýyp bir aýdym tazlary ýerine ýetirersiňiz diýip umyd edýäs. Baş üstüne, şunu goýaýyn. Onu näme? Gepleşigimizde başlaýas. Ulgamda sizi hoş gördük. Köp sag bolun gepleşiňize çağıryň üçin. Ulgamda Owaz adly gepleşiň geçen sanlaryna da tomaşa etdik. Ine hemmämize mälim morşýaly gahrman arkadaşymyzyň saýasynda ýurdumyzda sany ulgama geçilmegi bilen biz dörejülük işgärlerine hasam bir işini ýeňileşdirdi. Sany ulgama geçilmegi bilen dörejülük işgärleri özleriniň eserlerini sany ulgama mümkinçiliklerinden peýdalanyp internet ulgama arkaly şeýle de bir mawy ekran arkaly ýa-da video aragatnaşy arkaly halk köpçüligine ýetirip eserlerini hödürleýärler. Gahrman arkadaşymyzyň öz halk üçin edýän atalyk aradalaryndan bu eýsem nişan bolup durýar. Neşler dogrusyny bir bellek geçäýsiňiz. Bize şeýle mümkinçilikleri döretip berýän, giň şertleri döretip berýän gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Mehriman hem gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, tutýan belenti işler elmadama rowaj alsyn. Ne dogry diýen hoş geldi. Biziň üçin fanly ulgam, uly mümkinçilik bolup dur. Aýdym aýtmakda, saz çalmakda. Ine häzirem sazanamyz 5 mata bilen şanly garaşdylygymyzyň 30 ýyl bayramçylygyny hemde gözel paýtagtymyzyň 140 ýyl bayramçylygyna taýlyk görýäs. Täze aýdymlar ýazýas. Nesip bolsa bizem ýetip gelýän bayramçylyklara täze aýdymlarymyz bilen sowgat etmekçi. Ine Bayramxan size şeýdirek bir sowal berýärsiňiz gelýär. Sungat diýen zat nämeden başlanýar? Sungat hoş geldi elbette zehinden başlanýar, edepden başlanýar. Men pikirim şonýal. Sungaty elmadama ýeti zehinli insanlar döredýär. Şoň üçin on sungat adamsy üçin kärdäl, ol ykbal bolup durýar. Bizem öz sungatymyzy ýürek joşgyny bilen bir owadan gowa aýdymlar bilen halkymyza ýertirip berýär. Häzirem sözümüzi gowy bolmaz ýaly aýdym bilen dowam edäýil, hoş geldi. Mehriban ileşler, bizden daşlaşmalar ýaýlymda Ulgamda Owaz adly gepleşigimizi aýdym bilen dowam edýäs. Yakşı tüyüp bolary yakşı zamanyň, büyük akıldarları tağta yetenle. Erdin büyük meri dileti
Aktiviri adam batırınıp bilmez, hileger kadınıp yetirinip bilmez. Bir asıl bir devlet götürünüp bilmez, sama bolur yağdı aşağı yetene, sama bolur yağdı aşağı yetene. Dileney ananma yetirmen gözüm, ne gidey anansan kaddarar yüzüm. Dostu adam bolsa hakikatsizim, gücü dildir ulu ile yetene. Yüzüne över meker Arap kişiler, yamanlığa begeler garip kişiler. İlden ayrı düşen garip kişiler, haytam dünya gelir ile yetene, haytam dünya gelir ile yetene. Bir niyet kıyvat geç adam satanlar, ağzı bir ocağa avi katanlar. Hile bilenem köp adamı çatanlar, tova gelmez başı görü yetene. Derya topuk donlar met adam için, mukaddesat yoktur pis adam için. Ağı teke gövni bes adam için, hemmelerden ildir kâr yetene, hemmelerden ildir kâr yetene. Ağı teke gövni bes adam için, hemmelerden ildir kâr yetene, gücü zildar ulu ile yetene. Yerini yetirip beren aydımın üçün köp sağ olsun aydiyaz. Aydalı ine adam istenlik kerde zahmet çekse de özüňünne borcu bolýar. Ine sizin pikirinizçe aydımçynyň borcu näme? Men pikirimçe o şeýle aydymçynyň borjy gözellik döretmek. Sebäbi gözellik adamlara ruh berýär. Şoň üçin biz aydymçylar gözellik döretmeli, halkymyza şadlyk paýlamaly. Aydımçynyň gowy taraplary näki ýüze çykýar? Her bir aydymçynyň gowy taraplary adatça onuň ýerine ýetirýän aydymlaryndan ýüze çykýar. Sebäbi şol aydymlar içki dünýäni ruhy baýlygyny açyk görkezýär diýip pikir edýän. Ýene bir şeýlerek soramyz bar. Siziň pikirinizçe aydymçyda näki sypatlar, näki häsiýetler maksus? Ilki bilen aydymçy dinleýijiň öňünde jogapkärçiligi duýmaly, pesbäl bolmaly, zähmetseýär bolmaly. Hawa, elbette sunugat köp zähmet talap edýär. Sunugadyň çägi ýok diýilýär. Şoň üçin biz ýaşlara döretmek, işlemek galýar. Bayramxan, onda gepleşigiň şu ýerine sizden ýaňlanjak ajaýyp bir aýdyma garaşýas. Derek boylar mende ýaşynarla, ýaňaklaň mende balmanara. Günniler görmän men giýje varla, obadan malayam şerenem. Günni
Gündüler görmen men gece varlam Ovadan malayım şirenem Gittik bu çahani kol tutup bile Sağlık bilen bede güle güle Kara taşların tekerçe mala Algıdap yandınla şirenem Derek boylar mende yaşınarla Yanaklan mende valmanara Gündüler görmen men gece varla Obadan malayım şirenem Gündüler görmen men gece varla Obadan malayım şirenem Oy ya düger kalsın aydan sözlerim Şoğa makul olup gözlerim Kime nesip eder senin yadların Şonna da sen menin şirinim Derek boylar mende yaşınarla Yanaklan mende valmanara Gündüler görmen men gece varlap Obadan malayım şirenem Gündüler görmen men gece varlap Obadan malayım şirenem Ha berekallah Görmekçidim baktımı, kaş günüdü kuşluktu, kaştı söydün baktımı, ah yaşlıktı yaşlıktı, ne kaş güydü bilyer ol, ne gündüydü bilyer ol, dine gıydı bilyer ol, giden gönlü hoşluktu. Sallın başa ne gün gıydı, nira kaçyan seğin gıydı, begül kavak begül gıydı, barberine baksana, sallın başa ne gün gıydı, Nira kaçyan seğin gıyız, begül kavak begül gıyız, barberine baksana. Duşuşmağı kenarı Geldi mendep şınarı, mendep ol almanarı Yıldızların atına gözlerini karadım Alma saçımlardan şondan beri ay geçip men yolumu karadım Sallın başa ne gün kıyız, nira kaçyan seğin kıyız Begül kavak begül kıyız, barberine baksana Sallın başa ne gün kıyız, nira kaçyan seğin kıyız Begül gıyız, barberine baksana Berekallah Sallın başa ne gün kıyız, nira kaçyan senin Begül kavak begül kıyız, barberine baksana Sallın başa ne gün kıyız, nira kaçyan senin kıyız Begül kavak begül kıyız, barberine baksana
Yerini yetirip beren aydymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Mahmul wadyňyz elmidama toy bayramlarymyzda ýanlanyp dursun. Ine Bayramxan Gahrman arkadağımız Halipa şägirtlik ýoluna aýratyn bir üns berýär. Gahrman arkadağymyň hut özü biz üçin görelli mektep bolup durýar. Ine ýurdumyzda Halipa şägirtlik ýoluna goýulan sarpa dogrusyna şeýle de bir halipalardan aran ilkinji maslahatlaryňyz dogrusyna bir belläýseňiz. Ine doğrudan biz ýaş aýdymçylar üçin Gahrman arkadağymyz Halipa şägirtlige giň ýol açyp berýär. Bizem şeýle mümkinçiliklerden peýdalanyp öz halipam Türkmenistanyň halk artist Ak Muhammed Saparov hem halipam hem kakam öz aýdymlaryndan halipalardan miras galan aýdymlardan öwredip Türkmen wagtyla ýaýlymyň üstü bilen täze uşgun bilen halkymyza hödürleýär. Halipamyň ilk beren maslahatlaryndan bizem ula hormat goýmak, watanymyzyň öňünde, dinleýijilerimiziň öňünde jogapkärli bolmak, edepli bolmak. Anna Bayramxan halipalaryň aýdymlaryndan birini ýerine ýetirip bermegi haýyş edýäs. Elbetde bu aýdyma meň mehman tomoşaçylarymyzam garaşan bolsa gerek. Mehman illeşler bizden daşlaşmalar ýaýlymda ulganda owa daty gepleşigimizi aýdym bilen dowam edýäs. Onda men häzir dinleýijilerimiz üçin agadaky sözlerini bolmasa diýen halk aýdymyny ýerine ýetip bereň. Bolar bodurmuşum göz başı dünýäň darlar saňa çanyň bolmasa adam doýmaz berseň müňdür laşy saçygyňda buğday nanyň bolmasa saçygyňda buğday nanyň bolmasa akıl paýhaz gerek adam kärlige syla hormat gerek agdy birlige dostlaşap büzürsen hilegerlige sıylamadlar sende çanın bolmasa sıylamadlar sende çanın bolmasa yürü olsa tutkun halka karasan alkış yanar toy yar sana yarasan Lukman bolup sırkow halyn sorasan dert ýeňlemeli derman sözüň bolmasa dert ýeňlemeli derman sözüň bolmasa Madam golluk etseň ýaxşy niýete eder adavrya döwlete Agda bir maşgalan darlar her yere Akıllı aksakal olayın bolmasa Akıllı aksakal olayın bolmasa Ağa bir aygı yok garip bolanın Beter barlı bolup garip ölenin Doyurma dilenin moğut alanın Arskan ocağına payın bolmasa Arskan ocağına payın bolmasa Lukman bolup sarkow halyn sorasan dert ýeňlemeli derman sözüň bolmasa dert ýeňlemeli derman sözüň bolmasa Berekellah. Dörüzülük älemine mundan beýleýärde size uly üstünlikleri, şowlukları tüýsüregimizden arzu edýäs. Bayramxan, aýdym sadan boş wagtyňyz näme bilen meşgul bolýaňyz? Aýdym aýtmakdan başga boş wagtymyz deňdoşlarymyz bilen sport bilen meşgul bolýarys, futbol oýnaýarys. Ine ýene bir soragymyz bar. Adamyň durmuşynda bir iň ýatdan çykmajak günler bolýar. Ine siziň hem durmuşyňyzda iň ýatdan çykmajak günleriň birini bir buýsan bilen belläp geçäýseňiz.
Nemen üçin bir ýatdan çykmajak günlerimin biri 2017-nji ýylda Avaza milli siýahatçylyk zowlugynda Halipam Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparow hemde agam Türkmenistanyň at gazanan artisti Şöhret Saparow bilen bir sahnada aýdym aýtdyk. Ana şolam men üçin iň ýatdan çykmajak pursatlarymyň günlerimin biri. Häzir mümkin bolsa tomaşaçylarymyz üçin odan aýdymlardan ýerine etip berän. Ulu höwes bilen onu tomaşaçylarymyz bizden daşlaşmalar ulgamda owaz bilen galan. Gözeller gelýärler bu akşam çağı, gelýärler sanarlap al ýaşyl bagy. Gözelleriň sultany bar piri bekiri, men şonuň gurbany wahal jany. Gözelleriň sultany bar piri bekiri, men şonuň gurbany wahal jany. Inde baraglatma ey piri bekiri, yandamla yetsene dadyma meniň. Kara kol oglanlar, kara göz gyzlary, divana goýdular adyma meniň. Kara kol oglanlar, kara göz gyzlary, divana goýdular adyma meniň. 18 ýaşadan gelen kemala, sen basym bolarsyň ýollara manam. Egerde ses bermeseň söýgüme meniň, men baky divana, deli divana. Egerde ses bermeseň söýgüme meniň, men baky divana, deli divana, deli divana, deli divana. Yerine yetirip beren ajaýyp bir aýdymlaryňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Bayramxan, söýgü diýip näme düşünýäň? Söýgü onu bir dille düşünürmek gaty kıyın men pikirimçe. Eger mümkin bolsa men häzir aýdym bilen şu soraga jogap berem. Elbette, dogry. Söýgü her adamyň öz garaşy bar. Häzirne bizem öz başardygymyzdan boşluk setirleri şeýle bir siziň ýerine ýetirmeňizde aýdym bilen bu soraga bilelikde jogap berýäli. Sen niçik owadan? Sen nenen gözel? Garmyzy ýaňaklaň aly bar ýaly. Nazaryň peýkam ney? Çenelli göze. Aşyk ýüregimde ary bar ýaly. Şol peýkam gözlerden kanagat tapdym. Gara gaşlaryňdan tapdym men karar. Seni söýdüm, seniň nädini çekdim. Emma gen sen men söýgümi etmedin ikrar. Ikrar etmän, ýöne söýenim bolsaň. Aýdardan aşyga ýürekde baryn. Bu söýgü sır bolup galar bolsakda, onu diňe öz ýanyna agaryn. Bilmen, lälem bilmen, zıvır yarım näme aglayan. Gel gel, lälem gel gel, yürek bagrym beýle daglayar. Bilmen, lälem bilmen, zıvır yarım näme aglayan. Gel gel, lälem gel gel, yürek bagrym beýle daglayar. Men düşünmeýän gödüm ýaşyna, gelgunämi düşündir maňa. Asmandan inen zemin apatym, gelgunämi düşündir maňa. Men düşünmeýän gödüm ýaşyna, gelgunämi düşündir maňa. Asmandan inen zemin apatym, gelgunämi düşündir maňa.
garaştım bugün. Düşman nerede mehribanım, vadasın unudum canım. Sana duşum bolup yarım ten garaştım bugün. Düşman nerede mehribanım, vadasın unudum canım. Men düşünmeye gözüm yaşına, gel günemi düşündür bana. Asmandan inen zemin apatam, gel günemi düşündür bana. Men düşünmeyen gözüm yaşına, gel günemi düşündür bana. Asmandan inen zemin apatam, gel günemi düşündür bana. Ine tomaşaşynamyzdan gelip gowuşan SMS soraklaryny şeýdirek bir soraglar var. Sizin söýgüli tagamyňyz? Meniň iň söýgüli tagamlarym türkmen milli naharlar. Dograma, palaw, umuman türkmen milli naharlary gowy. Elbette, Türkmen milli naharlary Gahrman Arkadamyň Kämil paýhasyndan joşup çykan Bereketli Türkmen Taşagaty kitabyna giňden bellenip geçilýär. Ine Bayramxan iýleşmizden SMS arkaly ýene bir istegel gowuşdy. Watan öňündäki gulluk borçlaryny ýerine ýetirip beren esker ýigitlerimiz üçin bir aýdyma istek bildirýärler. Näzir watanymyzyň öňünde gulluk borçyny ýerine ýetirip beren esker ýigitlerimiz üçin gitar saat goralyny ýene bir odan aýdymlaryň birini ýerine ýetirip beren. İki yıllap gidyen mundan garaşarımın maya maňa. İki yıllap gidyen mundan garaşarımın maya maňa. Salamım yolların ondan garaşarımın maya maňa. Salamım yolların ondan garaşarmang maya maňa. Leyli saçyň ýeterdi da görüp bir ýaryşy bile. Leyli saçyň ýeterdi da görüp bir ýaryşy bile. Tay gelersin ähli gyza garaşarmang maya maňa. Tay gelersin ähli gyza garaşarmang maya maňa. Hoşlaşmaga seze bardym, göre bilmen gamgyn boldum. Hoşlaşmaga seze bardym, göre bilmen gamgyn boldum. Sen aşkynda köýüp ýandym, garaşarmang maya maňa. Sen aşkynda köýüp ýandym, garaşarmang maya maňa. Seniň ýazan hatlaň alsam söýýänliňi anap bilsem. Seniň ýazan hatlaň alsam söýýänliňi anap bilsem. Seni ýatlap ýeke getsem, garaşarmang maya maňa. Seni ýatlap ýeke getsem, garaşarmang maya maňa. Tay gelersin ähli gyza garaşarmang maya maňa. Garaşarmang maya maňa. Köp sağ bolun. O wadyňyz berenden ýanglansyn. Ine Bayramxan bilişimiz ýaly Gahrman Arkadamyzyň saýasynda dostlugyny gatnaşyklary, medeni gatnaşyklar, halkara gatnaşyklar hasam bir jewitleşýär, hasam bir puhturunýar. Ine biziň medeniýetimizde, sunugatymyzda hem dünýä halklarynyň arasynda biziň aýdym sazlarymyzyň ýanglanmagy munyň aýdym suwutlamasy bolup durýar. Ine bir dostlugyny
aydımlarından, ýagny daşary ýurt aydımlarından birini bir ýerine ýetirip bermeňizi gaýş edýäs. Elbetde bu aydyma tomaşaçylarymyzam istek bildirýän bolsa gerek. Doğru diýen hoş geldi. Ine ýaň ýakynda baky bir taraplamyň 25 ýyllyk toýuny Halipam bilen bir ispan aydyny aýtdyk. Äger mümkin bolsa da men şol aydymy gitar saz guralynda ýerine ýetip beren. Onu gepleşigimizi Bayramhan Saparowyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aydym bilen dowam edýäs. Mehriban illeşler bizden daşlaşmalar ulganda owaza galyň. Soy un hombre muy honrado que me gusta el mejor. A mujeres no me faltan ni al dinero ni al amor. Y ni te anden mi caballo por el cielo ya me voy. Las estrellas y la luna esas dicen dónde voy. Ay, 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 ay mi amor. Ay mi moreno de mi corazón. Ay, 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 ay mi amor. Ay mi moreno de mi corazón. Soy un hombre muy honrado que me gusta el mejor. A mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. Y ni te anden mi caballo por el cielo ya me voy. Las estrellas y la luna esas dicen dónde voy. Ay, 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 ay mi amor. Ay mi moreno de mi corazón. Ay, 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 ay mi amor. Ay mi moreno de mi corazón. Lay lay la lay, lay lay la lay, lay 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 la lay, lay lay la lay, lay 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 la lay, lay lay la lay, lay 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 la lay, lay lay la lay, lay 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 la lay. Мы могли бы повстречаться, не пройти мимо. Так бывает очень часто в свете мира. Мы могли бы разминуться где-нибудь рядом, опоздать на полминуты, скользнуться взглядом. Мы могли бы закружиться, как в лесах листья. Мы могли бы притвориться, отвернуть лица. Мы могли бы затеряться в городах разных. Так бывает очень часто, так бывает очень часто в свете мира. Просто не верится, что друг друга нашли. Будь не стремительней, летят наши дни. Просто не верится, просто не верится. Встретились мы. А могло бы не заметить, я в толпе праздной. Ты могла бы не ответить на мою здравствуй. А могло бы этим утром все быть иначе, если б нам не попутный ветер удачи. Хорошо, что мы столкнулись, не прошли мимо. Так бывает очень часто, так бывает очень часто в свете мира. Просто не верится, что друг друга нашли. Будь не стремительней, летят наши дни. Просто не верится, просто не верится. Встретились мы. Лай лай ла лай, лай лай ла лай, лай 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 ла лай, лай лай ла лай, лай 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 ла лай, лай лай ла лай, лай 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 ла лай, лай лай ла лай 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 лай. Köp sağ olun.
yerine yetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin ine gepleşigimizi ýene-de bir söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Bayramxan, ine dörüjülük işgärleri öz eserleriniň içinde birini hasam bir ýüregine ýakyn saýýar. Ine siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyň içinde ýüregiňizde iň ýakyn haýsy aýdym? Yerine ýetiren aýdymlarymyň içinde özüme has ýakyn Halipamyň Amangülden aýdymy. Şol aýdymy Halipam bilen maslahatlaşyp, täze öwüşgün bilen ýazyp, owadan şekile geçirip, Türkmenowat dili aýlymy üstü bilen halkymyza hödürledik. Häzirem şol aýdymy watandaşlarymyz üçin ýerine ýetirip beräýli. Merhaban ýerleşler, bizden daşlaşmaň, siz üçin Amanyň aýdymy. Diňleň diýin zalan. Öz ovamda biten güllüň birden Yakma meni, yakma lelem aman gül Şol güllerden biten güllüň birden Yakma meni, yakma lelem aman gül Aman güleyden çıkanna bilmen yanaram, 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 yanaram Adı yadıma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram Gözü gözüme düşende bilmen yanaram, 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 yanaram Adı yadıma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram Salam verdim salamımı almadın Men yılgardım lelem sen var gülmedin Söyyen dedim söyyenliğimi bilmedin Yakma beni yakma lelem aman gül Aman güleyden çıkanna bilmen yanaram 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 Adı yadıma düşende bilmen yanaram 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 Gözü gözüme düşende bilmen yanaram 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 Adı yadıma düşende bilmen yanaram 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 Öz ovamyň bagy ören göredi Şol baglarda süýgü ody döredi Arman pelek bizey acı garady Yakma meni yakma lelem aman gül Aman güleyden çıkanna bilmen yanaram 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 Adı yadıma düşende bilmen yanaram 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 Gözü gözüme düşende bilmen yanaram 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 Adı yadıma düşende bilmen yanaram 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 Bayramxan, onna gepleşigimizem ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň dowamyny beren gyzykly görüňlüğüňiz üçin, ýerine ýetirip beren ajaýyp bir aýdym saýaňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Mahmal owazyňyz elmedama toy bayramlarymyzda ýangynyp dursun. Dörejülük üstünlüklerini mundan beýlekde uly üstünlükleri size arzu edýäs. Sag bolun. Şular ýaly owadan gepleşige çağıryňyz üçin köp sag bolsun aýdýan. Siziň hem işiňizde üstünlük arzu edýän. Bize ýaş aýdymçylary şular ýaly giň mümkinçilikler döretip berýän. Biziň baş halipamyz, gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan belent işleri elmadam rowaj alsyn. Merhaban vatandaşlar, ýerleşler. Ine şunun bilen Türkmenowat teleýlymyny taýýarlanýan Ulugomda owa daty gepleşigimiziň şu gedek sanyny geçir gutarýas. Biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala badançylygyny ýurda wagtyn arzu edýäs. Garaşsyz, kimişilik bitarap Türkmenistan döwletimizde gahrman arkadamyzyň saýasyny görjeňiz diňe gowul bolsun. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçek hoş sag bolun. Biýik dağın
eteğinde biten şeherim Aşgabat. Elem içre nurun saçyan ak şeherim Aşgabat. Aşıkların şehritin dünya belli bollun Aşgabat. Sen yaşlığın hem senin geleceğin gözün şeherim sen Aşgabat. Gecelerin sen obadan gözün şehri Aşgabat. Gündüzlerin sen obadan idi şehri Aşgabat. Çeşmeli bağların hem büyük dağların fayazı sen Aşgabat. Elim yüzüğünün barı gokır taşı sen hem kaşı sen Aşgabat. Çeşmeli bağların hem büyük dağların fayazı sen Aşgabat. Elim yüzüğünün barı gokır taşı sen hem kaşı sen Aşgabat. Asırlardan asıra geçip bakıp olsun senin yolun. Bütün dünyanın şehirlerinden büyük olsun senin adın. Aşıkların şehrisin dünya belli bollun Aşgabat. Sen yaşlığın hem senin geleceğin gözün şehrim sen Aşgabat. Gecelerin sen obadan gözün şehri Aşgabat. Gündüzlerin sen obadan idi şehri Aşgabat. Çeşmeli bağların hem büyük dağların fayazı sen Aşgabat. Elim yüzüğünün barı gokır taşı sen hem kaşı sen Aşgabat. Çeşmeli bağların hem büyük dağların fayazı sen Aşgabat. Elim yüzüğünün barı gokır taşı sen hem kaşı sen Aşgabat. Görünür hayrandır, görmedik armanlı menin şeherim Aşgabat. Parahatlık, şatlık, hem abadançılık paytahtım sen Aşgabat. Çeşmeli bağların hem büyük dağların fayazı sen Aşgabat. Elim yüzüğünün barı gokır taşı sen hem kaşı sen Aşgabat.